بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Huday tebarek ve Teala hemmenizin etýän taat ibadatlaryňyzy öz fadly kerem bilen kabul etsin. Huday tebarek ve Teala hemmenizin Allah'ın dergahyna galdyrýan gollaryňyzy, açýan elleriňizi, diniňizden sirem, dünýäňizden sirem etýän hayır dogalaryňyzy Allah öz fadly kerem bilen kabul etsin. Huday tebarek ve Teala emniyeti, can saglygy başymyzdan ayırmany, bir nigmat bolçuluk hemişe üstümizde yürüyüp dursun inşallah. Her jelesede bir mübarek sahaban gurrununa agdap, içindäki dersleri bilen töketýätdik. İnşallah bir jelese bir mübarek sahaban gurrunu näzire musulman bolýany, imany näzire girýäni, hakyň ýzyna geçseň, näçe jelesi mundan önce aýtdyk. Yola çıkýan adamy Hudaý Taala yol kökedýär, musulman dogalla. Hakyň ýerinde gezýän adam Hudaý Taala hidayet etýär. Yehdi bihillahu men ittaba'a rizwanahu subulas salam. Hudaýyň razyçylygynyň ýerinde gezýänleri Hudaý Taala salamatlyk ýoly hidayet etýär, musulman dogalla. Hazreti Fudayl ibn Iyad rahmetullahi aleyh bir ulukon evliyalyň biri yani adam almal dersimiz da Hudaý ýoluna bir adam çyndan men hakyň ýerine gezýän bolsa Hudaý Taala kökleýär. Hazreti Fudayl ibn Iyad rahmetullahi aleyh ulukon evliyalardan bolýar. Hazreti İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhe tataşıptır. Hazreti İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin yanına mübarek dersinde şeriket ediptir. Ama öňçe min gezşi Fudayl ibn Iyad galtamallyň başymışdyk. Yani kadimde rahzen kerwelliň başynda durýan kerwelleri urýan, garet etýänliňde başy bolup ýaşapdyr. Min tawab etmesinin gurrunu Fudayl ibn Iyad rahmetullahi aleyh galtamallyň başy bolup bir çadyr tikakadany düzde duran wagtynda aňyrdan bir kerwen gelýär. Kerwen gelýärligini min ýanyňdaky ol galtamallyň hemmesini iýberýär. Kerweniň öwünden baryp bular basmaly. Kerweniň arasynda bir adam mamyşdyk. Şol özi mentegan taniyye. Ştalları gelsen galtamallı ba kerwenin öwünden çykýarly badygyny bilip kerwenden bir saýlanakadan öz ýanyna bir zat çagazy haltazygy bar bolmaly. Içinde doly şo duruşy altyn gyzyllan. Şony kerwenden saýlanyp bir ýerrekde men goýaýyn. Kerwen garet bolandan soňram, ogurly bir kerweni urandan soňram, bir kerwen bir garet bolunan kerwen dige soňram bir kerweniň başyndan hiç kim gelmeýär diýip men soňram gelip ýanky çykarýan zadym gelip alaryn diýakadany şo niýet bilen kerwenden saýlanyp gaýtýar bir adam.
Bärek geçse bir defan aňyrsynda baranna bir çadır tikigili, çadırın içinde bir selleli, bir sakkally, bir olokon heybetli bir adam, boyundan bir olokorak hinji gysyrgylly, şol adam görýär, ýanky kerwenden saýlanyp gyzylyn saýlap gelýän adam. Şoňa garşyn men bareýin şu zatlam goýaýyn, şu görmäne bir gawa adam şo diýip barýa, o da Fudayl ibn Iyaz galtamallan başy. Getirýär ýanky zadyny aňyrdan salam berýär. O da näme işiňma? Aýş amanat goýjak zat zadym mı atdy diýe. Getir çadyryň içine gir, şu guşede goý diýe. Goýdy gidi we gerek wagtyň gelle alaga. Ol adam goýýa gitýär. Soňram kerwen urulýar, garet bolýar. Tamamy zatlaryň alýaly bir kerwen dargatýar ýanky Fudayl ibn Iyazyň adamlary. Ol adam indi men bu kerwene indi başga kerwen ogurluk galtamallyga garety gelip ýörmer. Bu bir garet bolunan kerwen. Indi men zadym aleýin diýip ewurliýe ýene saýlanakydany ýoldaşlaryndan gelýär, ýanky çadyrdan altynjygyny aljakda. Görse o kerwen urullyň hemmesi atlaryň kenarda dakypdyrlar. Hemmesi üýşakadany şol ýanky kerwennäki ganimetleri pöleşip durlar aralarynda. Ol adam şo taýda aňta-taňta olakadan sommolyp galypdyrda. Öz ilim bilen getirakadan bilen başlaryna men täwil beripdirnip ýanky adam bir naumit bolýarda. Oğam Hazreti Fudayl ibn Iyaz rahmetullahi aleyh görüpdir ol adam ýanky amanat getiren adam. Gelipdir goýan zadyň goýonja ýerinden allan gitdi. Gel goýan zadyň goýonja ýerinden allan gitdi. Ýanky adam gelýär barya hemmesi öňkü ýaljakdy. O ýan näkile diýe men alyp barýan zady näme? Bir altyn görünýär. Biz ýan bir kerweni bardyk, ölüşmäne bardyk. Biz onun içinden altın tapmadık diýerler. Hazreti Fudayl ibn Iyaz yok al-kitsin zadyn diye. Ol adam al-kitya ýan näkile aýtdy, "Bu näme etdiň molly? Biz baba ölüşmäne bardyk, janymyzdan geçip bardyk. Biz şoň ýerine gezip ýötdik. Öz eli bilen getirakadan çadyrda goýupdyr, men ona täwil bermäň näme?" diye. Fudayl ibn Iyaz rahmetullahi aleyh bir kef aýdypdyr. Şu biziň mowzumyza degişli. Yehdi bihillahu men ittaba'a ridwanahu subulas salam. Salamatlyk ýolu bir musulman oglalla bada günä etýär, hemmemiz günäkär, ýalňyşýarsa, emma şu günä edende "Ay şun men edadım da, şun etmäýin ýana, ýene men edadım da" diýsen, şol günäge sen soňram baryp ýörmersiň, bir wagt barasaň da ýalňyşyp şo eden günäňden Hudaý Taala toba nesip etýär. Yani sen yüreğinde bir gynanmaklyk ba, "Ey men şuna barjak etdim, ýene baradym o men şuna" diýip yüreğinden bir gynanýan bolsaň günäge, şo günäge Hudaý Taala saňa bir tawfik berýär, şo günäge dige soňram barmaýan. Bir wagt ýalňyşyp barasaň da Hudaý saňa bir ýol açýar, şo günädi saňa toba diline gelýär, yüreğiňe sen peşimanlyk, ökünmeklik gelýär, şoňnyň üstü bilen Hudaý Taala sen günäňi geçýär. Emma bir günah edip duran wagtynda aslen şu günäge hiç gynanmasa bir adam, günah edip du gülse, mutmain bolsun şol etýän günäsinden hiç wagtda toba nesip etmeýärdi. Yani yürekde bir gynanmak, hidayetin ýerine gezeýinsen Hudaý Taala aýdypdy ha. Yehdi bihillah İslam dinine, Kur'an'ın üstü bilen Allah hidayet etýär. Men ittaba'a rizwana. Hudaýyň razyçylygynyň ýerine gezýär. Gerçen ýalňyşya günah etýär, ýöne günäsinden ökünse, Hudaý Taala şoňa toba nesip etýär. Emma şu günah edip duka Hudaý ýadyna düşmese, ýa düşse de äsgermese, şol günäsinden hiç wagt toba nesip etmeýär diýär. Hudaý saklasyn. Emma bi Fudayl ibn Iyaz rahmetullahi aleyh ýankylara aýdypdyr. Ol adam dogry aýagy bilen getirdi, eli bilen getirip täwil berdi. Emma ol biçara aňyrdan gelenni men sellami gördi, men gyýafamy gördi, men simamy gördi, maňa bir umid bilen geldi. Ol umidi näme? Şuladym gawadam, şuladym ýagşy adam, şo päl, şo niýet bilen geldi, men şoň umidin üzmäýin diýakadany şoň goýan zadyn berip göberdim. Özüm de men umid etýänipdir. Men özüm biderek adam.
Emma men bir bende walakadan bir benden umydyn üzmämde men Allah'dan umyd etýän Hudaýda men hiç wagtda umydym üzmer, men şik edip ýörüşümden bir güne toba maňa nesip eder Hudaý diýip umydym ma diýipdir. Bir benden umydyn üzmedik wagtynda Hudaý Erhamur Rahimin Allah diýipdir. Men edip ýöreni işlem telekeligini bilýän, emma yaradan Hudaýdan umydym kän, maňa bir gün toba nesip edip men gawa adamlardan bolar diýenipdir. Benden umydyn üzmän suratynda Hudaý Taala hiç wagtda biz benden umydyn üzmer diýe. Hulata şeýlelik bilen berýär. Soňram näçe ýyl üstünden geçýär. Bir gün ýanyňky ýoldaşlary bilen, efratlary bilen bir kerwen basmana bir giýje çykýarlar. Kerweniň bärsinde gözläp duran wagtlarynda giýjeň içinde ola da bir ýerde otyrlar. Bärden bir Kur'an okuyup duranmışdy kerweniň içindäkileň biri. Alam ya'ni lillezina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillah. İmanı ba adamlaň medennesi bolmadymy yürekleri Hudaýa garşyn ýumşamaklyk medenne bolmadym diýen aýany okuyýar. Şonu okuyup biýan Hazreti Fudaýl ibn Iyad rahmetullahi aleyh eşden wagtynda bollu wallahi, bollu medenne wallahi geçti dem wagtyndan diýär. Şo taýda ýürek eriýär, gözlerinden ýaşlar gaýtýar. Şondan toba etýär, kullen eden işlerini goýýar, adamlaň hakyny alan bolsa başardygyndan razy etýär. Şol umydyny bir benden kiň üzmedim, Hudaýda men umydym üzmer diýen niýeti bilen Allah maňa toba nesip edip, ulukon ewliýalardan bolupdyr. Soňram Fudaýl ibn Iyad toba etdi. Fudaýl ibn Iyad gawa adamlardan boldy diýen wagtynda bir Yahudiň biri şuň tobasy kabul boldum, bolmadymy şuny bir imtihan edeýin diýe. Oturan wagtynda ey Fudaýl ibn Iyad, men şu oturan düşegimin eteginde bir altyn ma, gyzyl ba, şon maňa çykar da ber diýe. Fudaýl ibn Iyad elin talya şeýtrakadan çykaran zady altyn bolýarda. Ýanky Yahudi uzadan wagtynda Yahudi aýtdyr, maňa şahadeteýin öwret, men musulman boljak. Onda näme diýip? Bizim kitabımızda Tevrat'ta yazılı bir adam çyn toba etse, Hudaýyň dergahyna tobasy kabul bollygynyň alameti şol adam gumy elle girse gyzyl bolýar diýip yazılı bizim kitabımızda. Sen tobaň Allahyň dergahyna kabul bolupdyr, men oturan ýerimde hiç altyn gyzyl ýokdy, ýöne gum etdi. Men sen tobaňy görjek boldum. Sen Allahyň ýanyna gawa adamlardan maňa şahadeteýin aýt, men musulman boljak diýip bir Yahudiň musulman etdi. Pes Hudaý tebarek ve taala yehdi bihillah men ittaba'a ridwanahu subulas salam. Hakyň ýerine gelýän adam Hudaý Taala haka kökleýänmişdik. Şol hakyň ýerine gelýän bir mübarek sahaba öz ählini, öz şährini, öz owasyny, enatasyny goýakadany fakat hak dini taniýeýin, Allahyň taniýeýin, ak ýol taniýeýin ýakadany o şäherden o şähere ol gawa adamdan ol gawa adama garşyn gidip hatta şu ýolly esaret berdigilik dada çekýär. Berde kul bolnakadanyna satylypdyr. Şeýle gynçylyklara galan Hazreti Salman Farsi radıyallahu anh. Hazreti Salman Farsi bu kadri gynçylyklara galypdyr. Dini Hudaýy we ak dini tapmadan süre musulman dogalla. Hazreti Salman Farsi moratda Hazreti Ali'den sorulýar. Salman Farsi näzir adam etdi? Hazreti Ali aýdypdyr: "Edrekel ilmel awwal wal ahir." Salman Farsi awwelin ilmi, ahirin ilmi de berilendir. Yani beter alim adam dipdir. Bahrun la yudraku qa'ruh. Bir çüngir derya etegine yetip bolmaýar dipdir. Yani şizre bir çüngir bir ilimden doli Salman Farsi. Özde biz ehli beytlerdendir dipdir. Salman Farsi ehli beytten tanylýanmışdyk sahabalaryň arasynda. Salman ibn İslam diýmişdiler, yani İslamyň ogly. Salmanul Hayr, Salman Hayr, Salman ýakadany sahabalaryň arasynda şeýle tanylýanmışdyk. Hatta Resulullah aleyhissalatu vesselam'a Handak jengine awwelin jengi şereket etip başarýan Handak jengine ve şol nazary fikri de biz Fars ýurdynda düşman bize galip geljek bolsa,
biz şähriň daşyny gaziýa etdik ya Rasulullah diýip şo fikri berýär we şoň fikri bilenne jengi Handak musulmanlaryň peýdasyna bolup kafirlik hit bolýar. Hazreti Salman Farsi radiyallahu anhu mübarek gurrun bigice musulman dogully. Emme musulman bolmasynyň gurrunu Salman Farsiň gurrunynda kän ibretli, peýdala, dersli we bizlere. Yani İslam dini gelmedinden öňçe nagat aleme jahany bir garanqylyk tutupdyr musulman dogully. Her dindan, her fergeden adamlar bir wagan bir gumrahyga düşen wagtynda, zalalet, garanqylyk ýeriň ýüzüni tutan wagtynda Rasulullah aleyhissalatu vesselam İslam dinini getirýär. Hazreti Abdullah ibn Abbas radıyallahu anh burun Salman Farsi radıyallahu anh'ın özünden soradım diye. Yani Salman Farsi'nin özü näzir musulman bolany, şu bolan hikayeti, başından geçen gynçylyklary Hazreti Salman Farsi Abdullah ibn Abbas radıyallahu anh'a gurrun beripdir. Abdullah ibn Abbas kişik sahabalardan. Resulullah aleyhissalatu vesselam dünyadan vefat eden wagtynda 13 ýaşyndamışdyk. İbn Abbas radıyallahu anh. Resulullah aleyhissalatu vesselam İbn Abbas'ın hakkında dua edipdir. Hudaýa şoňa hikmet ber, fiqh ber, ilim ber diýäkdany hakkında dua edilen İbn Abbas radıyallahu anh. İki gezek Hazreti Cibrail'i görüpdir. İbn Abbas iki gezek Hazreti Cibrail'i görýär. Hazreti Ömer radıyallahu anh olokon sahabalar bilen bu 13 ýaşyndaky oglan, 14-15 ýaşyndaky oglan wagtynda Hazreti Ömer olokon sahabalar Abdurrahman ibn Awf şura intikap bolýan sahabalara kişik bolsa da ýaşy aralaryna getirýänmişdik, nezerinden istifade etýänmişdik. İbn Abbas radıyallahu anh bir kişik bolsa da olokon sahaba Salman Farsi bilen oturuşup Hazreti Salman Farsi'den sorapdyr. Bir nokta Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtýär: "El bereketu ma'a akabirikum." Bereket sizin ýaşylygyňyzyň ýanynadyr diýär Resulullah aleyhissalatu vesselam. Yani bir tecrübeli, bir sogabyň ýüzünde ýörtüp ýören bir dil dogaly ýaşyl adamlar bada, ýaş oglanlar, şolar gören wagtyňyzda ýallaryna bir oturuň. Gaw haly daqadan şolu bilen bir istifade edin. Resulullah aleyhissalatu vesselam bereket sizin ola kolluňyzyň arasyndadyr diýipdir. Bir gaw beş wagtyna da ýa bir tecrübeli, bir iman ýüzünde nur ýalpylap duran elhamdülillah türkmenliň arasynda da kän bir ýaşullar bada. Şol adamlaryň ýanyna bereket bada. Şola bilen käde bir oturuşyň, gaw nasihatlaryny alyň. Ya siz yaş görakadan bir zatlar hey beýtme jana oglysy bolýa diýin. Şon bereket şu oloqolluňyzyň ýanynadyr diýipdir Resulullah aleyhissalatu vesselam. Hazreti Abdullah ibn Abbas Salman Farsi'den soraýa. Kişik bolsa da oloqon ýaşyl sahaba bilen oturuşyp sen Fars ýurtdan, sen imana, islama näzire girdin diýen wagtynda Hazreti Salman Farsi aýdypdyr: "Mene bir Fars ýurdunyň adamlarydym. Özüm de Isfahandan, hemin şimatky Isfahandan. O wamydyň atda Jey diýen bir owa etdi. Isfahanyň Jey diýen owasyndan. Men atam olokon owaň ullarynyň dehqan etdi. Atama da men beter mehbub etdim. Yani atam bu gadry men gawwar ýetdi. Özümizde dinimiz ateşperest etdik. O da biz ibadet etýän bir kowm millet etdik. Men atamda şol owaň reis etdi, gabileň başytdy. Şol odi mesuliyeti söndürmän taklamak wezifesi men atamda etdi. Meni hiç daşaryk çykarmaýatdy atam diýipdir. Eýni bir gyý saklayan öýde gyý saklayan ýaly edip men aslan daşaryk göwermeýätdi. Bir gün bir diwary we haýaty we atamyň ýykyljak bolup duran wagtynda maňa aýtdy, men bugün bir diwary men galdyrjak, men maňa meşgul boljak, sen bir şol ekinjigimiz we ýere garşyn bir aýlanda gaýtdy ýakadan men iýerdi. Men hiç öýden çykýan adam dätdim diýe Hazreti Salman Farsi Abdullah ibn Abbas radıyallahu anh'a gurrun berýär. Öýden çykýan näetdim? Ýolda barýan wagtymda Mesihiliň ibadetgahyndan geçdim.
ibadetgan deňesinden geçip barýan wagtymda bir ibadet etýärliň bir kilisaň içinden bir sesleri eşitdim. Oğlum şolar barakadany bir özüm heyran alıp gözläp durdum içerik girakadany. Olada bir ibadet etýärler, bir okuyan zatlary we men şolary güýmenip barşyma gün ýaşypdyr, garanky düşüpdir. Şeýlelik bilen olaň ýanyna bardym, biz siziň diniňiz näme? Ola aýtdylar, biz Mesihiyet, Nesrani dininden. Onda siziň äsliňiz bir diniň riýeşesi nirde dedim. Ola Şamda diýip aýtdylar. Şeýlelik bilen ewrilim gaýtdym. Öýe geldim. Atam menden sorady, "Näde ýere aýlandyňmy?" "Ýok, mene ýere aýlanmadym. Barýan wagtymda şeýle bir Mesihi diýen dille barmyşdyk. Şolaň kilisalaryny bir ibadet, bir namaz okuýarlar. Şolaň arasyna güýmenip duruşyma ýerde ýatdan çykypdyr diýen wagtymda men atamda o ibadet etýärliň başy bolupdy. Ol ody söndürmän saklap durallyň başy. Maňa aýtdy, olardan elçek, olary güýmenip berme, olaň dininde haýyr ýokdur diýip aýtdy. Men aýtdym, olaň dini biziň dinimizden gawy, sen bir kefe aýtma. Olaň dini gaýtam gawrak diýen wagtymda atam gahar etdi. Sen hewara azaja gowdy ýakadany men aýaklamy zynjyrlap goýdy, öýden çykarmady. Menne şolaň dini maňa gawrak batdy. Özümiz bir odyň daşyndan özümiz söndürmän Hudaý diýip ýöz, muny söndürmän özümiz saklap ýöz. Bikän maňadyr bolmady. Men soňram atam gorkdy, men Mesihiyete ewirlerim diýip meni zynjyrlap goýdy. Şo wagtda bir ýoldaşym matdy, oňa aýtdym, eger Şam ýurtdan iştak tijarete gelýärler ba bolsa, her zadet men şolara sataşdyr, men şolar bilen Şama gitjek. Näçe wagtlap el ayagym zynjyrly wagtynda bir gün ýoldaşym geliş mat Şamdan bir kerwen gelipdir, gitjek bolupdy. Her zadetdik ayagymyzdäki zatlary çözdük. Şo kerwene men goşulakadany Şama bardym. Şama baran wagtymda inki uluýyňyz nirde sorap ahyrda bardym. Bir olokon bir keşişiň ýanyna eltdile, Mesihliň alymlarynyň ýanyna. Men oňa aýtdym, şeýle men siziň diniňizi Esfahanyň Jey diýen ýurdunden gelýän öz dinimden gawy berdim, men Mesihiyete girjek diýdim. O da hoş geldiň diýip men min hytmatynda boldum. Emma ol adam biderek adammışdyk. Adamlardan sadakalary, zatlary üýşürip garyp gasarlar gözleýänlip özüne 7 däne olokon küýde türkmen oňa hym diýe 7 däne olokon küýdeleri özü basyk goýup bulardan beýtirip gezip ýör. Ýanky adam dünýeden geçdi. Meni awodallap janazasyny ekçek bolan wagtlarynda men aýtdym, bir gawa adam dätdi. Onda näme bilýän? Onda men bilýänmiň saklap ýören zatlaryny diýip kökezdim. O Mesihliň hemmesi meni gömmelle diýakadan gaýtam halka dersi ibret bolsun diýip şol Şamda men dara sakadany her gaýsy bir daş bellep şozary bir biderek halatda dünýeden geçdi. Soňra min ýerine başga bir alim Mesihiň bir ýerini goýdylar. Bu gürrüňle häzir İslam dini gelmedinden önce ha musulman dogallar. Şu gürrüň özüni Hazreti Salman Farsi Abdullah ibn Abbas radıyallahu anh'a gürrüň berýär. Soňra ol adamyň ýerine getirip başga bir ýagşy adam goýdylar, bir beter gawa adam etdi. Çynnyň İsa peýgambeриň dinine gaýym etdi. Dinin üýtgetmäni wagan ýagşy bir salih gawa adam etdi. Oğlum men min ýanyna kän zatlary öwrendim, kän bilen ýoldaş bolup ýanyna gezdim. Bu adam soňram ýaş ulalşan wagtynda men miňa diýdim, mene nirlerden geldim, hak ýol tapaýyn diýip. Sende bir gaw ýagşy adam, her kime de inanyp bolanak, Mesihiyet dinine bir zäifläp duran dinmişdik. Meni kime tawsirýän, indi kime gideýin diýe. Ola adam aýdypdyr, men bilýän ýerim şu ýeriň ýüzünde Mesihiyet dini kän üýtgetdiler, tahrif etdiler. Men bilişimden Ammuriye diýen ýere bar. Ammuriýede bir däne eýni özümiz ýaly İsa peýgamberiň ýolun üýtgetmäni dogry ýol alyp barýan bir badyr. Şoňa garşyn gitdi. Men de bir dünýeden geçenden soňra Ammuriye diýen ýurda bardym. Ýanky aydan adamynyň ýanyna bardym, meni falany iýerdi Şamdan. Senden aňyrda gawa adam ýok diýip aýtdy. Dogry aýtdy. Dinimiziň zäifläp duran wagtda diýipdir. Hakyň ýerine gelýän az wagtynda sen dogry ýola gelipdirsiň diýe.
Onun yanına näçe wagtlap boldum. Bu adam da ýaşy olaqan adam etdi. Bir de beter gawy ýagşy adam. Hemişe namaz, hemişe ibadet, hemişe ýagşylyklar bilen etdi. Men maňa aýtdym, aýryljak wagty bolanda sen indi men kime tawsyrýan? Onda ola aýtdy, tawsyrarlyk ýaly adam galmady saňa. Ýöne şu wagt biziň bilşimizde walakinnahu qad adallaka zamanu nabiyyin. Biziň bilşimizde sen üstüňe bir peýgambaryň zamany kök düşdi. Bize enne ahyrky diýipdir. Hak ýoluň ýerine gezip ýören ýok, emma saňa berjek buýuşlygym kim gawy kimiň ýerine gezeýin diýip durma. Şu mahal huwa meb'usun bidini İbrahim. İbrahim peýgambaryň dini bilen peýgambar bolup geljek bir peýgambar geljek diýipdir. Yahruju bi ardil arab. Arab ýurdundan çykjak. Sen şoňa garşyn git. Başga adamyň ýerine gezeýin diýip durma. Biziň okuýan kitaplarymyza görä, alamatlaryna görä, şu mahal, şu zamanada şu peýgambar indi gelmelidir. Adamyň ýerine gezeýin diýip durma, Arab ýurduna garşyn git diýipdir. Saňa ýöne bir salgy bereýin, gören wagtynda inanjak bolsaň 3 tane alamat aýdyň. Sadaka diýip berseň, şol peýgambar sadaka iýmeýär diýipdir. Emma hediye diýip berseň, hediýän iýendir diýipdir. İki mübarek yerşiniň arasynda da nubuwwet alamaty vardyr diýipdir. 3 tane salgy, 3 tane alamat. Bu adam da şey diýakadan dünýeden geçdi diye bir alamat aýtýar musulman dogalla. Ohan bu adam dünýeden geçýär. Dünýeden geçenden sonra minne Hazreti Salman Farsi radiyallahu anh bir näçe dawarjyklary ýüşüripdir, bir sygyrlary öýdi ýüşüripdir, goýunçyklary barmyşdyk. Ol Ammuriye ýurtda kän gezdi da işläp öz bir maljagy ýüşürýär. Şola bilen gaýtjak Arab ýurduna. Bir onu eşitipdir, Beni Kelb diýen Arab taýfalardan bir kerwen gelipdir. Bulan ýanynda barýa, her zat etsek görüň hakyň ýerine gezip gören Hazreti Salman Farsi ne gülle bilen Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a sataşýar. Musulman dogon. Beni Kelb diýen taýfa gelende Salman Farsi aýtdyr, men näçe dawarjyklanma, men bir sygyrymma, men şu zatlar size bereýin, şoň gabalyna men şol barýan ýeriňizde Arab ýurdy eltseňiz bolýar diýe. Ola da bolýar, men dawarny alýarlar, sygyrlaryny alýarlar. Hazreti Salman Farsi'ni öýleri bilen getirýärler, emma ýolla bula Hazreti Salman Farsi'ge hyýanet etýärler. Ýolla gelen wagtyna malyna alýarlar. Başga bir Yahudiga Salman Farsi'nin şu bizim gulumuz şu bir berde şun falança gymata satýasyp hem goýullaryny dawarlaryny hem sygyrlaryny hem özüniň üstünden peýda berip berde dakadan Yahudilere satyp şeýlemin hakyna zulm etýärler. Salman Farsi radiyallahu anh şol Yahudiler bilen geldim diye bir gelen yerim eýne öz Medine-i Munawwareň özü bolup düşüpdir. Şol rahibin aýdany, şol ýoldaşymyň aýdany Arab ýurduna baranda bir baglyk ýerdir diýip aýtdy. Eýni gelen yerim öz şu alamat berdegime razy boldum. Şoň eline näçe ýyl hytmatyna gezdim. Fakat ahir zaman peýgamber gelir, hak ýol men tafar diýip. Ýogsa men Medine gelen wagtymda Rasulullah aleyhissalatu vesselam Mekke'de peýgamberlik berilip, adamlar islama çagyryp ýönmüşdik. Emma bi hiç kimiň git gelip bolmansaň men o gurrüňi hytmatyny ýerine gezip görensem men hiç datdan habarym ýokmuşdygym diye. Hem şeýlelik bilen Salman Farsi radiyallahu anh Medine-i Munawwara'ga gelýär musulman dogalla. Emma ştada almal dersimiz bir iki däne nokta. Wagt bolsa soňra Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a sataşyp musulman bolýar, ýyzyndan gullugyndan azad etýär Rasulullah aleyhissalatu vesselam wagt bolýandan ona aýdar. Emma fursat çekdiginden bir iki däne mowzu. Biri Salman Farsi radiyallahu anh musulman bolandan soňra ýanky ýoldaşlary batdy. Ol çyn ibadet edip Salman Farsi'ge git ahir zaman peýgamber badyr. Sen şoňa sataş diýip iý berýän adamlaryny Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a aýtdy. Gawdos adamy gerek ha. Gawdos bizlere gerek ha musulman dogalla. Salman Farsi Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a musulman bolandan soňra
Ya Resulallah, men şeýle şir gynçylyklar bilen bardım, Mesihiyet dini ýördüp duran bir näçe ýoldaşlarym matdy. Maňa ustat boldular, beter ýagşy, beter gawa adam etdiler. Ya Resulallah, arada tutýatdylar, namaz okuýatdylar, özlerinde sen peýgamber geljekliňe şahadatlyk berýatdylar, ýöne zamanlary, ömürleri kefaf etmedi, saňa ýetip bilmediler ya Resulallah. Olaň ýagdaýy näzire bolýar diýipdir. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Ya Salman hum min ahlin nar." Ey Salman, ola otda diýe. Hazreti Salman Farsi ýoldaşlar da olada çyndan gawa adam etdiler. Feştedde zalike ala Salman. Hazreti Salman'a beter ağır gelipdir. Näzire gawa adamla Hazreti Salman Farsi ak ýoly kökledip git ahir zaman peýgamber ba diýip iýveren adamla bular Rasulullah aleyhissalatu vesselam otda diýen wagtynda beter gynanypdyr. Ya Resulallah, ola eger saňa yeten bolsalar imana giýirjek adam etdiler. Ya Resulallah, namaz arazalar çyndan bir dogry adam etdiler şola diýip Hazreti Salman Farsi gynanýa. Şo wagtda Salman Farsiň gewünde jaýlaşmadan sirim Allah ayet indiripdir musulman dogan. O näme? İnnellezîne âmenû vellezîne hâdû ven-nesârâ ve's-sâbiîne men âmene billâhi vel yevmil âhiri ve amile sâlihan felehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzanûn. İslam dininden önce Nesari Mesihiyette geçen, Yahudiyet döwresinde Yahudiyette geçen, öz peýgamberiniň zamanında öz dinine göre çyn dogurdurup iman getirip Allah'a şerik getirmäni, dogry Mesihiyetiň üstüne duralla, dogry Yahudiyetiň üstüne duralla Mesihiyet gelmedinden önce olaň hemmesi eden ýagşylyklary Allah'ın ýanyna mahfuz, kıyamatda olara gorky ýok, ümmeti Muhammedi bilen olada deň turup cennete girjekler. Şunu eşten wagtynda Salman Farsi begenipdir, gülüpdir. Görün gawdasyň gawdygyny. Salman Farsi Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna şola gawa adamla diýakydany gynanan wagtynda Allah Hazreti Salman Farsiň begendirmeden sirim ayet indiripdir. Gawdas gerek diýdik. Hazreti Mevlana aýtýarda, "Çonbesi iblise Adem ruhy hast, pes beher desti neşayet dat dest." Her bir elwörüňde sen men dostum diýakadan el verme. Gör seni imanyň güýçlendirýärmi? Gör seni ýagşylygyň artdyrýarmy? Ya Hudaýyň ýanyny sen biderek Allahdan daşaldyp barýar musulman dogan. Inna ahlal cenneh iza dakhalul cenneh. Kıyamet gün ýagşy dostun peýdasyny görüň. Oda girýän adamla oda giren wagtynda, cennete girýän adamla cennete giren wagtynda, cennetiyle cennetin içinde bir başlarında bir gaýgy baýaly bolup durjak. Hudaý Taala sorajak, "Siziň başyňyzda näme? Siz cennete girdiňiz, bir nazo nemetin içinde, bir ýagşylygyň içinde näme başyňyzda bir zat baýaly?" diýjek. Ol cennetdekiler aýtjak, "Hudaýa, ya Rabbi kanu lana ihwanan." Dünyede ýaşap ýöka Hudaýa biziň bir ýoldaşlarymyz bardy, biziň bir gaw görüşýärlerimiz bardy, biziň bir dostlarymyz bardy. Kanu yusalluna ma'ana. Hudaýa biz bilen namaz deň okuýatdylar. Ve yasumuna ma'ana. Hudaýa biz bilen deň arada tutýatdylar. Şo ýoldaşlarymyz biz göremizak. Olaň hemmesi otda diýiljek. Siziň aýtýan ýoldaşlaryňyz yollar aýra boldy. Ola oda girdiler. Şo wagtda ola aýtjak, "Ya Rabbi la taktamilu lizzati ve saadati illa bi wujudi sadiqi fulanin ma'i." Hudaýa cennetin bir nazo nemeti, bir ýagşylyklary men hawamy açmaýa, meni kamil etmeýär bula. Hudaýa men ýanymda şo ýoldaşym bolmasa, men bir lezzetden haýyrlanyp bilema. Hudaýa maňa bolanak diýjek. Bir cennetin nazo nemeti, bir nygmat bolçylyk, Hudaýa maňa kamil bolmaýar, men dostum bolmasa, men dünýede o bilen gawy görüşýärdim. Şo wagtda aýdyljak, "İzhabu fa ahriju men araftum minhum." Gidin,
taniyýärliňizi, öz bilýärliňizi ýüreginde bir zerre iman bolsa, ýoldaşlaryňyzdan elinden tutdan, otdan çykaryp alyp gaýdyň diýiljek. On bu adamla begenip ýoldaşlaryny otda cehenneme düşen ýoldaşlaryny şefaat edip alyp gaýtjaklar. Başka cehennemde yanıp duran adamla cehennemin içindäkile aýtjak: "Hudaýa bulan elinden tutup alyp barýarly, bulan atasy myke? Bulan dogany myke? Bulan atasy şehitmi? Bulan dogany şehitmi? Bulan ýyzynyň cehenneme de kim gelip şefaat edip barýar Hudaýa?" diýjek cehennemdäkiler. Olar aýdyljak: "Olaň atasy da şehit de, olaň dogany da şehit de. Bulan dünýede gaw görüşýän ýoldaşlary, dostlary. Cennetin lezzeti bize kamil bolmady diýäkdany Hudaýyň izni bilen cehennemdäki ýoldaşlaryny alyp barýarly" diýiljek. Şo wagtda cehennemiyle hemmet gıygıracak. "Fema lana min şafi'in ve la sadiqin hamim." Ey bize bir şefaat edecek ýokmy? Bize bir yakin, bir mehriban hamrak dost ýokmy diýip cehennemdäkiler hasretde galjak. Gaw ýoldaşyň, gaw dostyň hatda kıyamatda cehenneme düşeňde de sana haýyr ýetsekde. Abdullah ibn Hanbali diýen bir alim bir günşi hadis aýdakydany ewünnäki oturallar aýdypdyr: "Ey dostlum, ey ýoldaşlym, kıyamata hemmemiz gitmeli. Bir wagt cennete giren wagtyňyzda, sizre oturan wagtyňyzda cennette meni bir ýoklaň" diýipdir. "Şo falany nirde, şo men ýoklan wagtyňyzda sizden isleýän, meni cennette bir ýoklap, men bir wagt oda gidasam, men elimden tutakadan şo dostlardan maňa boluň" diýip ýyzynyň aglap oturupdyr. Dünýede gaw dost, ýagşy dost hatda kıyamatda da sen haýryňa ýetýär. Hazreti Salman Farsi radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yanına "Ya Resulullah, ola gawa adamytdylar" diýen wagtynda Hudaý Taala ola jaýlary hemmes cennette, kıyamatta da gawlykda diýip Salman Farsi dostlaryny gaýgadan wagtynda Hudaý Taala ýüregine şeýle giňlik berýär. Emma ýene bir nökte musulman dogalla, Salman Farsi şu kynçylyklara galypdy. Näme? Dini gazanmadan sirim, hak ýol tapmadan sirim. Din hemmemize gerek. Näme diýip? Şon insanyň wujudunda eýnişi cismimiz bolşýar, ruhumuz bar. Hatta bäziler aýdypdyrlar, %99 ýani insanyň ruh bar, fakat birçe dersede insanyň cism diýip aýtýarlar. Näme sen ruhuňa gerek? Din. Ed-din wad'un ilahiyyun. Din ýani bir ilahi goýulýan kanun. Yed'u ashabal uqul ila qabul ma huwa inda ar-rasul. Bir peýgamberin getirýän zadyny ashab aql bolsaň, şonu kabul etmeklige çagyrýar. Dinden hedef Allah bolsa da mowzu insanyň özi. Yani sen namaz okuy diýilýär. Sen namaz okuýan hedefin Allah. Emma şoň tamamy wäfidi peýdalary özümize öwürlik gelýär. Näzire sen okuyan namazyň bilen Allah'ın gaharyndan galyp duň. Hudaýa günde 5 wagtda syganyp duň. Hudaýyň buýrugyny ýerine ýetirýän. Oň üstüne de sen ruhuň doýurup duň. Pes dinden hedef Allah bolsa da mowzu insanyň özü musulman dogan. İki däne bir dogan mamışdyk. Bir ola konza 13-14 ýaşynda, o bir dogany 10 ýaşynda. Bu ola konza dogany, gişik dogany urup eziyet berýän bolmaly. Amma atasy kän aýdypdyr, "Iş ballyňa eziyet berme şoňa." Kän aýtdy. Bir unyanky ola konza dogany gişik ballasyny wurýa, o jagada aglap atasyna barýa. "Meni ýene agam wurdy" diýip. Ve atada gaharlanýa, "Men şoňa kän aýtdym" de men ýakadany ýanky oguljagyny kabulýa. O jagada ola konza doganda gorkuzyna gaçýa, atasından gaçakadan barşyny öýe girýär. Men atasy gahar bilen gelýär, şonu men bir wuraýyn, bir kän aýtdyrýar diýip ýyzyna gahar bilen kawalak gelýär. Bu oglan öýe girakadany basym namaza durupdyr. Aňyrdan gahar bilen gelýän atasy gafiýyny açýa, görse oguljagy namaza dur. Bu gahariyat ýa gülküs tutýar.
Janagulliye sen dehretin ýokdugyna bilýän, ýöne sen uly Allah'a sığınnyň menden gorkup, saňa zat diýmeýän ýakadan gafin ýapýa çykyp gitýär. O jagada olan dehretçiligi ýok, namaza durupdyr. Almal dersimiz dehreti ýok bolakydany Hudaýa sığynanny atasynyň gaharyndan Allah onu saklaýan bolsa, goruýan bolsa, günne 5 wagtda bir adam dehret gylakydany Hudaýyň özüne sığynyp durýan bolsa, Hudaýyň gaharyndan, Hudaýyň özüne sığynýan bolsa, şol adam Hudaýyň ýanyna näzire bolar musulman dogan. Dehreti ýok bolakadan yalandan namazyň şekiline duranny atasynyň gaharyndan galýan, günne 5 wagtda dehretilje bolakadan Hudaýyň özüne sığynyp dursa, Hudaýyň ýanyna bir bende näzire bolmaly. Ol Erhamur Rahimin Hudaý. Sen günne 5 wagtda Allah'a dehretilje bolakadan ýerine Hudaýa sığynyp dursaň, öz bäfidiň mamışdyk. Allah'ın gaharyny ýatyrypdyň. Allah'a dost bolupdyň. Allah rahmetini üstüne seçipdi. Hazreti Musa ala nebina ve aleyhissalatu vesselam'ın zamanında Hazreti Musa Hudaý Taala bilen kepleşýär. Bir vasite. Ara Hazreti Cibril düşmeýär. Hudaý Taala'nın özü bilen Kelimullah. Bir zinana varmışdyk. O zinanın oğlunu bolmaýar. Görün Hudaý Taala'nın rahmetini. O zinanın oğlunu bolmaýar. Hazreti Musa'nın ýanyna gelipdir. Ey Musa, Allah'ın peygamberi bolan Musa, sen Hudaý Taala bilen kepleşýän, bir Allah bilen kepleşen wagtynda, Hudaý bilen munajata giren wagtynda, bir men hakymda da, men bir Allah'ın ýanyna ýatla da, men näçe ýyl bolly bir bagryma bir balamy alasym gelýär, bir bagryma bir bala gysasym gelýär. Men bir hiç bir oğlanım bolmaýa. Sen bir Allah bilen gürrüňeden wagtynda meni bir agza da Hudaý maňa bir bala bersin, menne bir bagryma bir bala çyksaýynna diýe. Hazreti Musa bolýar men aýdaryn. Hudaý Taala bilen kepleşýänne Hazreti Musa Hudaýa falan zinana geldi. Biçäreň oğlany bolmaýa. Maňa bir ewlat Allah berse diýip dileýär. Hudaý Taala aýtdy: "Ey Musa, onu menden dileme. Men ol zinanan aqim ýazdym. Yani on oğlany bolmaly." Hazreti Musa gynanypdyr. Men näzir aýdyn, aýsam ýüregi dewüljek. Hiç tatdiýmeýär zinanak. Ol zinana ýene näçe wagt soňram gelýär. Ey Musa, Hudaýa aýtdyňmy? Men ýene aýtda sen Allah'a. Men bir bagryma bir balagy seýinne Hudaý maňa bir ogul bersinne diýe. Hazreti Musa bolýa aýdaryn. Hudaýa Hazreti Musa ýene Allah bilen kepleşen wagtynda Hudaýa şo biçäre ýene geldi. Şoňa bir ewlat berasaň. Hudaý Taala aýtdy: "Ey Musa, onu menden dileme, onu aqim ýazdym. Ondan oglan bolmaly ýazdym." Hazreti Musa gynanýa. Ol zinanaga aýtdy: "Allah seni aqim ýazdy. Sen oglanyň bolmaly" diýip aýtdy Hudaý Taala. "Ey zinana, sen sabr etmeli bolýan" diýe. Ol zinana Hazreti Musa'nın ýanyndan gitdi. Näçe ýyl üstünden geçýär, bir gün Hazreti Musa görüpdir, ýanky zinana isleýäni bolupdyr. Gojajygyna bir däne oglanjyk bagryna bir balany basypdy. Hazreti Musa bu jaz bala kim? Onu öz oglum diýe. Hudaý Taalaga aýtdy Hazreti Musa: "Ey Hudaýa, men 2 gezek sen dergahyňa ýüzlendim. Hudaýa şu zinanadan siri men 2 gezek taňa ýüzlendim. Sen aýtdyň on aqim ýazdym, on oglan bolmaýar diýdiň. Indi bu oglanyň gürrüňi näme diýe? Görüň Allah'ın rahmini." Hudaý Taala aýtdy: "Ey Musa, her gezek men ona aqim diýemde, ol mydam çagyrýatdy, ya Rahim diýetdi. Men aýtýatdym, ol aqim diýetdim, on oglan bolmaýar diýetdim. Ol umydyn meni Hudaýdan üzmedi, mydam dilinde ya Rahim diýip men çagyrdy. Ey rahimli Allah, ey rahimli Allah, ey rahimli Allah diýip mydam dilinde şu bolly, men rahmetim, gudratymyň öwüne geçdi. Oňa men çagan berdim" diýe Hudaý Taala. Görün Hudaý Taala'nın rahmini. Oham bir bende günne 5 wagtda dehretilje bolakadan Hudaýa ýüzlenip dursa, şol rahimli Allah sen günäň geçmejekmi? Dinnan hedef Allah bolsa da mowzu bäfidi insanyň özü musulman dogully. Hudaý tebarek we taala inşallah Hazreti Salman Farsiň
gurunun edamasını musulman bolýa Rasulullah aleyhissalatu vesselam'dan yankı mübarek alametleri de görýe. İzından Rasulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Salman Farisi'nin kulluğundan ol Yahudin elinden azad edende bir uluqon, bir gen mucizani Rasulullah aleyhissalatu vesselam şu vaqtda kökediye gelecek selesede Allah köklüdüğünden inşallah hizmetinizi yetiştirir. Bu mevzudan almal dersimiz hidayeti isleyen adam gezip yüz öýden çykdyk güneyle başlaýandyr ýaş musulman dogullu. Emma şu ýüreginden gynanmaklyk bolsa, şonyňa şükret, şu imanyň alamati. Şol ýüreginden gynanmak seni bir ýerde elinden tutar. Şu gynanýanyň saňa toba nesip etdirer. Şo bilen sen Hudaý Taalaň huzuruna dogry ýola girmäňe sebep bolar. Ikilenji derse Qawdos dünyede qawdosyň sana imani bir dostun bolsa kıyamatda sen elinden tutjak. Cehennem ile aýtjak: "Fema lana min şafi'in." Bize bir şefaat etýän ýokmy? Wala sadiqin hamim, bize bir yaqin dost ýokmy biz şu otdan çykardyň diýjek. Pes ýagşy dost adama kıyamatda hatta adam oda düşen wagtynda da şeýle adamyň elinden tutýan zatmışdyk. Üçüncüsü dinden hedef Allah olsa da mevzu insanın özüdür. Hudaý tebarek ve taala aydan eşderlerden kabul etsin. Hudaý tebarek ve taala emniyeti can saglygy başymyzdan ayırmasın. Hudaý tebarek ve taala hemmeňize eserleriniz bilen bile iki dünýede saadet bersin inşallah. Hudaý tebarek ve taaladan isliyat şu oturullu hiç gaýtymyz bir-birimizi tanymaýas, ne bir atamyzy bir-birimizi tanyýas, ne bir nesebi bir zadymyz. Faqat imanyň üstü bilen iştady otys. İnşallah hemmemiz kıyamatda cennette şeýitdirip oturup Hudaý Taala bir wagt Hudaý etmesin birimiz oda gidasak şoň hormatyna şoň elinden tutup hemmemiz cennette bile oturmak Allah nesip etsin inşallah. Vesselamu aleykum ve rahmetullah ve ahiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alamin. Ötellen ruhsat bolar ýal bir elham kul huvallahu ahad okuýaram. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.